Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz herli bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 3-nji maýy hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. 3-nji maýda Soçyda Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň we Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasynda duşuk geçirildi. Orsiýetiň prezidenti duşuň başynda söýlen sözünde iki ýurduň doly görnüşli gatnaşyklary dikeldiýänligini aýtdy. Putin gepleşikleriň Siriýadaky konflikte gönükdiriljakdygyny ma'lum etdi. Siriýadaky grajdan uruşunda gapma garşy taraplary goldaýan Orsiýet we Türkiýe 2015-nji ýylyň noýabrynda Türkiýanyň we Siriýanyň terkadynda türk uçarynyň Orsiýet uçaryny urup ýere gaçyrmagyndan soň özara gatnaşyklaryny gaýtadan dikeldip başladylar. Erdoğanyň Orsiýede diýen saparynyň öň ýanynda 3-nji maýda Ankarada jurnalistlere aýtmagyna görä, Siriýadaky krizisden syýasy çykalga tapmak meselesi Ankara we Moskwa üçin özara bolup durýar. Orsiýet, Türkiýe we Iran Siriýada parahatçylygy gazanmak ugrunda bitarap giňişlik hökmünde Gazagstanda geçirilýän gepleşiklerde araçylyk edýärler. Orsiýet Birleşen Ştatlarynda 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulşmak arkaly syýasy gapmagarçylyk döretmäge ukyplylygyny görkezmekde üstünlük gazandy. Bu bolsa Moskwanyň bu urdan ýene finansiýa etmegine iterge berip biler diýip 2-nji maýda Birleşen Ştatlaryň iki sany ýokary derejeli öňkü aňtaw resmi aýtdy. Milli Aňtaw Gullugynyň öňkü müdiri James Clapper we Wekiller öýüniň Aňtaw boýunça komitetiniň öňkü başlygy Rogers Harvard Universitetinde Orsiýet barada geçirilen diskussiýada öz garaýşlaryny ma'lum edip, Orsiýetiň şu ýyl Fransiýada we Germaniýada geçiriljek saýlawlarda hem öz tejribesini ulanmagy synançygyny çak etdiler. Olaryň maksady biziň saýlawlarymyzda nägililik we ynamsızlyk döretmekden ibarat. Olar bizi bir-birimize garşy goýmak isleýärler, diýip Rogers Boston'yň golynda geçirilen duşukda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Aňtaw Gulluklarynyň Demokratik Partiýanyň saýlaw kampaniýasyna zeper ýetirmek barada Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin tarapyndan görkezme berilenligini ýanwar aýynda ma'lum etmeginden soň Kongresiň ençime komiteti mesele boýunça derňew geçirdiler. Moskwa ähli aýplamалary ret edýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Trump hem Aňtaw Gulluklarynyň Orsiýetiň Birleşen Ştatlaryň saýlawlaryna goşulşmagyny görkezýän subutnamalaryny ret edýär. Türkmenistanda çilimkeşlige garşy görüş boýunça bir aýlyk çäreler başlandy. Döwlet mediasynyň habar bermegine görä, döwlet idaralarynyň şäher häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň hem şäher ýaşaýjylarynyň gatnaşmagyndaky resmi çäreler 1-nji maýda dawaraly ýagdaýda başlandy. Döwlet derejesinde çilimkeşlige garşy görüş oglan eden Türkmenistan temäki önümleriniň sowdasyny döwletiň gözegçiliginde saklaýar. Şol birakda ýurtda çilimiň gara bazary hereket edip çilim döwlet tarapyndan kesgitlenen nyrkdan 2 hisse gymmat bahadan satylýar. Türkmen ýolbaşçylary Türkmenistany 2025-nji ýyl içinde temäkiden doly azat ýurda öwürmek maksadyny apreliň ortasynda ýene-de resmi derejede tasdikladylar. Emma ýurtda çilimkeşleriň sanyny we umuman çilimkeşligiň möçürini görkezýän görkezüjiler köpçülüge ma'lum edilmeýär. Kabulda 3-nji maýda NATO'nyň harby kerwenine garşy güýçli partlama amaly aşyryldy. Onuň netijesinde adamdan 8 adam wepat boldy we 28 adam yaralandy. Olaryň arasynda koalisiýanyň etkerleriniň bolanlygyny resmiler aýtdylar. Islam döwleti topary bu partlama özüniň jogapkärdigini amak atly media guralar arkaly habar berdi. Owganistanyň Içeri işler ministrliginiň medeniýet wekiliniň sözlerine görä partlama NATO'nyň Kabuldaky idarasynyň goýunda ýerden köçelerde ulaglaryň köp bolan wagtynda bolupdyr. Gynansak-da pedalaryň köpüsi raýatlar diýip medeniýet wekili Najib Daniş aýtdy. NATO partlama zerarly koalisiýanyň 3 etkerine janyna hop salmaýan ýara ýetenligini aýtdy. NATO partlamanyň elde ýatalan gural arkaly amala aşyrylanlygyny we daşary ýurtly etkerler alyp barýan 2 sany agyr harby ulagy ýumranlygyny habar berdi. Türkmenistanda hojalyk önümleriniň sergisi açyldy. Ýurdun Sowda Senagat öýü tarapyndan halkara çäresi hökmünde ýylda geçirilýän bu çäre 2-nji we 4-nji maý aralygynda Aşgabatda öz işini dowam etdirer. Serginiň ýurtda milli önümçilik arkaly importyň öwedini dolmak şeýlede eksporta gönüktirilen önümleri öndürmek boýunça geçirilýän çäreleriň netijesini görkezýänligi resmi maglumatlarda aýdyldy we bu urdan ýurtda onlarça kärhananyň üstünlikli işleýänligi habar berildi. Sergide ýetadan mebel, öý hojalyk tehnikasy, elektron haritler, kompýuterler ýaly önümler ýerleşdirildi. Türkmenistanyň özünde öndürilen haritleriň arasynda dokma senagy dönümleri şeýlede milli sungatçylyk önümleri köpçülüge hödürlendi. Mart aýynda türkmen ýolbaşçylary daşary ýurtlardan getirilýän haritleriň möçberini azalyp onuň ýerine içerki önümçiligi östürmek maksatnamasynyň çäginde ýurtda öý hojalyk tehnikasyny öndürmegi planlaşdyrýanlygyny ma'lum edipdi.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň paýtagty Balkanawat şäherinde döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlerden öz öýlerinde suw ölçeýiji gurallary oturtmak we onuň oturdulandygy baradaky guwanamany tapşyrmak talap edilýär. Türkmennewit we Türkmengaz döwlet konserniniň käbir işgärleriniň Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerini aýtmagyna görä, indi 3 gün bäri şäheriň döwlete degişli idara kärhanalarynyň ýollaşçylarynyň tas ählisi diýen ýaly işgärler bilen ýygnaklary geçirip, olary öz öýlerinde suw ölçeýiji gurallary gysgaly oturtmaldyklaryny duýdurýarlar. Bu talap Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň ýurdun Nevitga senaty boýunça vitse-premierine önümçiligi hemde sosial pudagy häzirki zaman energiýa tyşytlaýyş tehnologiýalaryny ornaşdyrmak bilen meşgullanmagy tapşyrmagyndan 5 gün soň gawat geldi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt ýurdun Günwatar welaýatynyň öňkü Nevitda häzirki Balkanawat şäherindäki döwlete degişli idara kärhanalarynyň ýollaşçylary suw ölçeýiji oturtmak işlerini çaltlaşdyrmak üçin gerek bolan ýagdaýynda işgärleriň işden 2-3 saat ir çykmaklaryna hem ruhsat berilejekdigini aýdýarlar. Biz bahasy ortaça 105-110 manada barbar bolan şotçygy, ýagny suw ölçeýiji gurallary satyn alýas. Soňra da öý dolandyryş idarasynyň öz ýaşaýan jaýymyz hakyndaky guwanamany almaly. Şol guwanamany we suw ölçeýiji guraly alyp, oňa şäheriň döwlet standartlary idarasyna plomba, ýagny guruşun möhür guýdurmaly. Mundan başga, suw ölçeýiji guralyň awatdygy hakynda şol idaradan kepilnama almaly. Guwanamany, kepilnamany we suw ölçeýijini alyp, şäheriň suw üçinçiligi idarasyna barmaly we şol ýerde suw ölçeýijini hasap aldyrmaly. Şondan soň 30 manat pul töläp, ýaşaýan jaýyňda suw ölçeýijini goýdurmaly. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny soran Türkmennewit döwlet konserniniň bir işgäri aýdýar. Onuň sözlerine görä bu talap munyň bilen hem tamamlanmaýar. İşgärler öýlerinde suw ölçeýiji gurallary oturdandan soň öz mobil telefonlary bilen onu surata düşürip, şol suraty we ýokarda agdalan guwanamalary, kepilnamalary alyp idara ýollaşçylaryna görkezmeli. Ine şondan soň işgäri suw ölçeýiji gurallary oturtmak barada her gün geçirilýän ýygnaklara çagyrmagyny goýýarlar. Ýöne suw ölçeýiji gurallary oturtmak bilen suw öz-özünden gelen ok. Balkanawat şäherinde Günwatar Türkmenistanyna däl, tutuş ýurt boýunça suw üçinçilik wabatyny juda köp kösenişlikli problemalara duçar bolýan şäher. Suw ölçeýijileri ýerleşdirmek üçin sarp edilýän wagty, ilatyň suw üçinçiligini dolu ýoly goýmaga sarp etseler, has gowy bolardy. Dip işgär aýdýar. Ýatladyp geçsek 28 aprelde geçirilen hökümet maslahatynda Gurbanly Berdimuhammedow vitse-premier Maksat Babaýew önümçiligi hemde sosial pudagy häzirki zaman energiýa tyşytlaýyş tehnologiýalaryny ornaşdyrmak şeýle-de mawy ýanyjyň ulanyşyny hasaba almak sistemasy bilen meşgullanmagy tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti öz çykyşlarynda ýurtda ilata, gazyň, suwuň we elektrik togynyň mut berilýändigini wagtal buýsanç bilen belläp geçýär. Emma Adatlyk radiosy bilen söhbetde şolyan yerli tinçleriň we türkmenistanylaryň ençemesi ilatyň mut diýilen hyzmatlardan ýeterlik derejede peýdalanyp bilmeýändigine, ýagny o yerleriniň köpüsine suw, gaz turbolarynyň çekilmeýändigine, derýalardan we kanallardan maşinli getirilýän suwuň bolsa, adamlara asla ardan düşmeýändigine aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň 2015-nji ýylyň 22-nji ýanwaryna gol çekip, şöýlüğüniň 1-nji fevralyndan güýje giren 1481-nji kararyna laýyklykda jaýda ýazga duran her bir adama bir gije gündizde 250 litr suw mutuna berilýär. Ondan artyk ulanylan suw üçin tölek talap edilýär. Şeýle-de jaýda ýazga duran her bir adama her aýda 35 kilowat elektrik energiýasy mut berilýär. Jaýda ýazga duran adamlaryň sany 2den geçmeýän bolsa, onda olaryň her biri üçin her aýda 45 kilowat elektrik togy mut berilip, ondan artyk ulanylan tok üçin tölek talap edilýär. Mundan başga
soňky ýyllarda Türkmenistanda hökümet tarapyndan gurulýan syýasy çärelerde ilata mut ýa-da yeňillikli bahadan berilýän aýdylýan gazyň, suwuň, elektrik togunyň pullu bolmalydygy hem teklip edilýär. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň ýaşullar maslahatyna gatnaşyjylar ýurtda tebii gazyň, elektrik energiýasynyň we suwuň mundan beýlek tölegli pullu bolmagyny teklip etdiler. Yeňillikleri ýatyrmagy teklip edenler öz talaplaryny ilatyň durmuş ýaşaýyş derejesiniň mazaly ýokarlanandygy, ikinji tarapdan mutçylyk syýasatynyň bazar ykdysadyetine geçmäge päsgelçilik berýändigi bilen düşündiripdiler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen mediýasy Trump Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy östürjek diýdi. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Türkmenistanyň halkyna ösüşi arzu edýär diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Resmi Metbuat bu arada Trump'ın mundan 1,5 ay töweregi ozal bolup geçen Nowruz bayramy münasibetli prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa ýollan gutlugynda aýdylanlygyny nyktaýar. Onu hususan Türkmenistanyň golf meydançylarynyň guruluşyny alyp barýan belli golfçy Jack Nicklaus'un Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentine Türkmenistan barada öwgüli sözleri aýdanyk hem bellenip geçilýär. Meniň dostum Jack Nicklaus ýakynna Aşybatdan dolanyp gelenini, Türkmenistanyň gözelligi, türkmen halkynyň mehmansewerligi barada köp zat gurrun berdi. Amerikanyň halky we biziň işewur toporlarymyz hyzmatdaşlygyň nowatdaky ugurlaryny öwrenmekligini dowam etdirer diýip Trump'yň gutlugyny nyktalýanlygy aýdylýar. Şol bir wagtda türkmen mediýasyny 2-nji maýda çap bolan ýokurdaky maglumatda Trump'yň Nowruz bayramy münasibetli gutlugynyň kaçan, ýagny mart aýynamy ýa-da soňky günlerde uğradylandygy anyklaşdyrylmaýar. Gal berse-de, Türkmen Metbuatynyň bu habary prezident Trump'yň Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Türkmenistana berýän maliýe himayatyny kesmek baradaky planynyň aýan edilmeginiň ýa-da gawat geldi. Gepin gerçine göre billesek, geçen hepdede The Foreign Policy neşri eline oğuşan büdjet dokumentlerini ve içerki çeşmelerine salgılanıp USAID ýagny Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň halkary ösüş boýunça agentliginiň çäginini Türkmenistana ýyllyk goýurilýän 3,9 milyon dollar meşhurnaky mali himayatynyň mundan beýlek doly tutulýanlygyny aýdypdy. USAID 1992-nji ýyldan bäri Türkmenistana umum hasapda 100 milyon dollardan gowrak mali himayatyny goýberipdi. Bular esasan Türkmenistanyň ykdysady galkynyşyna, sosial pudogyny we jemgyçilik institutlaryny östürmeklige niýetlenen programmalary gollamak üçin niýetlenilipdi. Mundan başga, USAID Türkmenistanyň döwlet we pudok şol sanyny ykdysady we neft-gaz idaralarynyň işgärleri üçin dowamly seminarlary gurap gelýärdi. USAID-iň saytynyň maglumaty görä, agentlik tejribe alış-çalyşlyk programmasynyň çäginini türkmen diplomatlarynyň daşary ýurtlara saparlaryny hem gurapdyr. Yeri gelende bellesek, Türkmen Metbuatynyň Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentiniň Nowruz gutlugyny häzir çap etmeginiň sebäpleri dogrusyny degişli türkmen media wekillerinden hiç geli maglumat almak başartmady. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Jurnalistler sessizlere ses vermek üçin iňir howply ýerlere barýarlar. Journalists go to the most dangerous places to give voice to the voiceless. Metbuat işgärleri zalymlyk bilen kastedilme,
seksual hüjümlere, tutsogluga, yaralanma we hatda ölüme tedawar edilýär diýip BMK'nyň baş sekretary Antonio Guterres'in bütün dünya Medduga dadatlygynyň näki ýüzlenmesini aýdylýar. Halkary jemgyýetçilik her ýylyň 3-nji maýyny Medduga dadatlygynyň düýp ýörelgelerini bayram etmek bilen öz işini ýerine ýetirýärkä wepat bolan jurnalistler ýatlýar. Köpçülüklerin habar teristlerini we olaryň garaşsyzlygyny goramak meselesine ýene bir gezek üns çekýär. Emma Aşgabatda bu hil çäreler adatça gözden düşürilýär we Türkmenistan öz duguldeşir goňşulary Özbegistan, Azerbaýjan we Eran bilen birlikde Nowatdaky Medduga dadatlygy gününe hem Medduga dadatlygy boýunça iň yaramaz bahalan 10 ýurdun we territoriýanyň arasynda geldi. Tinçiler bu ýagdaý ýurtda döredilen şahsiýet kulty bilen baglaýarlar. Türkmenistanyň Medduga teristleriniň ählisi berk döwlet kontrolyna saklanýar we garaşsyz jurnalistler ýanymak, gorkulmak we dındyrmak bilen bagly habarlaryň ýygy kesilmeýär. Mysal üçin Goreýde adatlygyň Türkmenistanyň habarçysy Sultan Açylowanyň öýüniň gapdalyna duran awtologyny näwelli adamlar tarapyndan hüjüm edilip awtology ziýan ýetirildi. Bundan öň jurnalistiň öýri çilim nowatlar bilen bagly maglumat toplanandan soň gysga wagtda bir näçe hüjüme tedawar boldy. Türkmenistan häkimetler tarapyndan ýanylýan jurnalistiň ejesi hem türmäge basylýar. Mysal üçin adatlygyň daha şowda kabarsyz Hudaýberdi Arlaşow nas saklamak taýyplanyp ejesi bilen birlikde şertli türme tutsoglugyny hökm edildi. Arlaşowdan öň adatlygyň başga bir hyzmatdaşy Balkanly garaşsyz jurnalist Sapar Mehmet Nepeskuliýew tutsog edildi we henüz hem beýnelikde saklanýar. Halkara hukuk kurumlarynyň inanjyna görä Nepeskuliýew galyplaşdyrylan jenaýet iş esasynda türmede saklanýar we häkimetler ondan ýurtdaky sosial meseleler gozgap, daşary ýurt neşirleri bilen hyzmatdaşlyk edenligi üçin aralýarlar. Nepeskuliýewden öň häkimetler şeýle sosial meseleler gozgan ýerli synçylar Gurbanurdy Durduguliýew, Aman gelen Şapudakow, Kakaway Tejenow, Sadak Durdumuradow dymdyrmaga çalışypdylar. Adatlygyň Türkmenistanyň habarçylar Sapar Murat Ögözberdiýew, Rahim Esenow we beýlekler ýygyderli ýydarlanmalary tedawar edilipdi. Oğul Sapar Muradowa Türkmen türmesine ýogalypdy. Medduga dadatlygynyň dünýä ýüzünde soňky 10 ýylda iň pes derejelere düşenligi sebäbi garaşsyz Meddugata Russiýa, Hytaý ýaly awtoritar ýurtlarda haskan hüjüm edilmegi bilen bir hatarda esasy demokratik ýurtlarda hem jurnalistlere we Meddugat neşirlerine täze hukup hatarlaryň döreýänligi aýdylýar. Aydali Freedom House adatlyk uyguramasynyň dünýä boýunça Medduga dadatlygyna sineden 38 ýylyny mundan öň Birleşen Ştatlar bir gedegem 2016-njy ýyldaky we 2017-nji ýylyň ilkinji aýlaryna ýaly Medduga dadatlyk meselesini beýleken dile düşmänli. Donald Trump'ın odal prezidentligi kandidat, soň prezident hökmüne habar teristlerini we jurnalistlere eden hüjümleri bu ýagdaýyň gelýän ýyllarda has yaramazlaşmak ähtimallygy baradaky çaklamalara sebäp bolýar. Ikinji tarapdan ekspertler Türkiýe, Etiopiýa, Venezuela ýaly awtoritar ýurtlaryň resmiýleriniň siýasy ýa-da sosial golgolaňlary garaşsyz ýa-da oppozisiýa uğurly neşirleri basyp ýatyrmak üçin täze bahan edip ulanýanlyklaryny aýdýarlar. Halkara Medduga dadatlygyny BMK'nyň baş assambleýasy tarapyndan 1993-nji ýylda Afrika jurnalistleriň Medduga köpdürlügi we garaşsyzlygy baradaky zarnamasyna jogap hökmüne ygran edildi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň 2020-nji ýylda tamamlanjakdygy aýdylýar. Pakistanyň gaz we tebigi resurslar ministrligi Türkmen gazyny Awganistanyň üstünden Pakistany we Hindistany aktyrmaga mümkinçilik berjek gaz geçirji proýektiň 2020-nji ýylyň dekabryna çenli tamamlanjakdygyna ynanýanlygyny aýdýar.
Maglumaty görä Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiricisinin Pakistan bölüğünün iş yüzündäki işleri başlanyp, onun guruluşy wagtyna we belirlenilen çykdyjylaryň çägini tamamlanar. 1814 kilometrlik we ýylly 33 milliard kubmetr gaz aktyrmagy ukuply boljak bu proýektiň Pakistan bölüğünün guruluşynyň inženerçilik işlerini öwrenmek mart aýyna başlanypdy. Gaz geçiricinin Awganistan bölüğünün bu urdak işleri fevral ayına başlanıp, olaryň 6 ay içemesi çekçektigi çaklanylýar. Yeri gelenine ýatlasak, bu proýektiň guruluşyny resmi taýdan 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna badalyga berilip, ilki başda onuň 2019-njy ýylda tamamlanjakdygy aýdylypdy. Emma şu ýylyň ýanwaryna onuň 2020-njy ýyla çenli ýyda süýşüriljekdigi ma'lum edildi. Şonno Pakistanyň mediýasy ýurdun gaz we tebiği resurslar ministrligine salgylanyp, Türkmen tarapynyň 2016-njy ýylyň dekabryna bu proýektiň ähli maliýe meselelerini çözmegi boýun alanlygyny, emma inni ılalaşyk möhletiniň 2017-nji ýylyň iýuluny süýşürilenligini we şu ýagdaýyň gejikme sebäp bolanyny habar berdi. Mundan owul resmi Aşgabat umum bahasy 10 milliard dollarlyk bu proýektiň çykdyjylarynyň 85%-iniň töleginiň Türkmenistan tarapyndan üpçün ediljekdigini yglan edipdi. Emma häzir gazyň bahasynyň gaçmagyndan Türkmenistanyň agar ykdysady ýagdaýy başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde proýektiň maliýe meseleleriniň çözülmän galýanlygyna üns çekilýär. Mundan başga, Awganistanyň we Pakistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarynyň da bu proýektiň geljegini sorak astyna alýanlygy nygtalýar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günlerimiziň dinleýärsiňiz. Golayda Azatlyk radiosu Balkan vilayetinde 100 suratly mazar daşlarynyň aýrylmalylygy hakyndaky wagtyň güýçleneni barada gepleşik taýýarlady. Bu gepleşik Azatlygyň okuwçylarynyň dinleýijileriniň arasynda hem seslenme döretdi. Edim bu gepleşik efire gidenden soň 100 suratly mazar daşlarynyň aýrylmalylygy barada görüň nähili ýagdaýda galýar. Biz bu barada ýerli synçy Aşgabatly Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanrat, sizde täze maglumat barmy? Mazar daşlary bilen bagly ýagdaý hakynda nähili üýtgeşiklik we öňkü wagtlar dowam etdirilýärmi? Olary bilen ýoşandan şol agatlykda gepleşik taýýarlanmadan olal ýagdaý bir gaýtsa gurrun beren Hasan Maqalandyň ýani Bereket şäheriniň gunmataryny näki bayram şeýit konumçylygyny mazarlara oturdulan 76 tane yüzü suratly mazar daşlaryny aýyrmasaňyz suratlaryň yüzüne rent çalyň görünmesini Bereketdäki Imam Agzym mescidinde ensemegede wagt edilipdir. Bu hakda habar düşenden soňra men olary bilen şu bayram şeýit konumçylygynyň müjewri Çar Muhammed bilen habarlaşdym. Çar Muhammed da Gazyntyrk Bereket şäherindäki Imam Agzym mescidiniň imamy Saýat Gulbaýew şol 76 suratyň hasaby alınandygyny, şolaryň sifanyň düzlendigini hem-de şolaryň dogan garnaşlaryny, şol suratly mazar daşlaryny aýrym ýa-da yüzüne rent tanıng diýip aýdanlyklaryny tasdik etdiler. Onu hem şol beýle diýen bilen biz ýokardan berilen görkezmäni berýär diýdiler. Ondan men soňundan entek azatlyga gepleşip taýýarlamaky Balkan vilayetynyň imamy Ahmet Amanly bilen gepleşdim. Onu vilayet imamy bilen bir edil belki etraf imam derejesinde, müjewir derejesinde düşünüp bilmedik ol. Adamlary gizliň barıp şu taýda yüzü suratly mazar daşlaryny oturýanlyklaryny aýdyp bir ahlaky mazak gurrun aýtdy. Ol yüzü suratly mazar daşlary oturdularını
adamlar şunun bu şöhret gözlerini oktu özünün bir yitiren gittisinin özüne teselli özlep şu yerde yürüyte Hudaý ýoly sadaka berip oturýarlar. Ol birliğinde yok ondan. Arapça gepleştirenin iyi süre olurluğuna vilayet imamcan ettim ama hem de günahını derekedin kazanzın imamağım mescidinin imami Hayat Kulbaýyň üstüne okudu. Olly bizim aýdarlarymyza ýalňyş düşünüpdir. Biz ýöne halka inni düşünürün, inni goýmasynlar bizim aňyrdan elýän dini görelgände gawat gelen okudy aýtdyk. Men Hayat Kulbaýyň sen bilen gepleşdim, siz bilen gepleşdim diýip menim gepleşen okudym. Bäşaltym ýygynyň Hayat Kulbaýyň jaňa vilayet imamynyň sözlerini nokot gaýtalady. Amanrat bagysly anyklaşdyraly görüňi. Balkan welaýatynyň imamy Ahmet Amanliýew azatlykdan jaň edilenni näme üçindir düşündiriş bermän trubkan taşlatdy. Inni bolsa başgaça düşündiriş beripdir size. Ýagny şoň düşündirişine görä şo 100 suratly madar daşlaryna inni azar beriljek gälle, şeýlemi? Onu Ahmet Amanliýew meni inandyrdy. Etrabyň imamy Hayat Kulbaýyň meni inandyrdy. Madar daşlaryna hiç kim degmezdi. İki yerden inandyrdylar. Man şol 100 suratly madar daşlary bilen barlykda men ýalňyşmadan vilayet imamy bilen adatlyk gepleşip esire etmedinden öň 2 ýerek ondan soňra 3 ýerek gepleşdim. Edir sonýalym bereketlik imamagym mescidiniň imamy Hayat Kulbaýyň bilen soň surat gepleşdim. Soň şenbe ýekşenbe günlerinde önemli gururum ettiler. Ondan men edir şuny bayram şehit onumçuluğun yerleşen yerine tanışmışlarımızdan edenimde geçen hepde şogurrunlar soňundan eýem gany buğrady şuny selli şogurrun ýapdy diýip aýtdylar yerli ýaşaýjylaryň. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy yerli Hinç Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin özüniň türk kardeşi Recep Tayyip Erdoğan bilen geçiren duşunda iki ýurduň dolu formatly gatnaşyklary dikildiýändigini aýtdy. Putin bu barada Erdoğan bilen 3-nji maýda Gara deňdiň kenaryndaky Soçi şäherine geçirilýän gepleşikleriň başynda belläp geçdi. Bu gepleşikleriň Siriýadaky konflikte gönükdirilmegine garaşylýar. Siriýadaky grajdan urşunda gapma garşy taraplary goldaýan Russiýa bilen Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklar 2015-nji ýylyň noýabr Türk-Siriýa terhedinde Türk uçarynyň Rus söweş uçaryny urup ýere gaçyrmagyndan soň yaramadlaşypdy. Biziň qadalaýyk wagtda duşma we iki taraplaryň hyzmatdaşlygy halkara meselesine değişli möhüm meseleleri şol sanda Siriýa krizisi ýaly derwaýys meseleleri matlatlaşmaga mümkinçiligimiň bolmagy gowy diýip TASS habar agentliginiň Putina salgylanyp beren maglumatynda aýdylýar. Putin Rus-Türk gatnaşyklarynyň aýratyn häsiýete eýe bolýandygyny we dolu formatda gaýtadan dikildilýändigini hem belledi. Erdoğanyň Soçi şäherine uramagynyň öňýände 3-nji maýda Ankarada jurnalistlere aýtmagyna görä, Siriýadaky krizisten syýasy çykalgy tapmak meselesi Ankara we Moskwa üçin özara maksat bolup durýar. Russiýa, Türkiýe we Eýran Siriýada parahyçylyk gazanmak ugrunda bitarap giňişlik hökmünde Gazagstanda geçirilýän gepleşiklerde araçylyk edýärler. Russiýa we Eýran Siriýanyň häkimetdäki rejimini harby taýdan goldaýan esasy ýurtlardyr. Şol bir wagtyň özünde Türkiýe Siriýanyň prezidenti Başar al-Asady häkimetden agdarmaga synanşan käbir pitneçi toparlary goldaýar. Parahyçylyk ugrundaky gepleşikleriň nowatdaky tapgyrynyň Siriýanyň hökümet resmiýetleriniň we oppozisiýa wekilleriniň şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň ýörite wekili Staffan de Misturanyň gatnaşmagynda 3-nji maýda başlanmagy planlaşdyrylýar diýip Gazagstanyň Daşary işler ministrligi ma'lum etdi. Putin bilen Erdoğanyň 2015-nji ýylda iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar ýaramadlaşany bäri saklanyp galýan iki taraplaryň söwda çäklendirmeleri barada hem maslahat etmegine garaşylýar. Türkiýe Russiýanyň käbir türk owy hojalyk önümlerine hususan da pomidora garşy girden çäklendirmelerini aradan aýyrmaga synanşýar. 3-nji maýda Erdoğan Russiýanyň Türkiýe garşy girden sanksiýalarynyň dolu we gysgaly ýatyrylmagyny isleýändigini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.